Kakasy. Ha? Futbol başlady gelin-ä. Ha, başladymy? Klassika. Wah, şunda Real daş etmeli agy. Goýsana agy, men-ä Barselona balet etýän. Dagam aýallar balet edýär-dä Barselona. Göreris ony. Al sen şu ermagyňy çigitle. Ermak al. Gol! Mbappe gördüň dämi? Otursana meýt, nämäň goly? Ofsaýd. Bah! Mbappe ofsaýda düşýär därow, ne gözel. Gola. Ermak kömek etsin saňa. Ermak kömek et. Saňa kömek etsin Ermak, görersiň häzir. Gol! Berekella Lewandowski! Içi gara galmaz. Goragçylar nirde? Goragçylar otursana begenmede. Görersiň ha oýun. Erman çigitler. Otur diýen. Ermagyň gün Ermagyň güýmen. Waşit ýok araw. Gol! Wah seň kelläňe döneýin Lewandowski. Wah Lenin diýip baratar bolmaly da ýok edip Guwanç Malçyň oýunlarynyň arasyna goşmalar. Otursana ýer çeken Lelin nä, Lunin. Tapawudy näme ikisem bir zatdyr da. Köşeş, köşeş. Ermak kömek etsin saňa balam. Hä oýun indi başlaýar. Ancelotti bir etdi ha. Galdyraý gaşyny gatyra. Ana, gitdi indi. Gol Mbappe. Nämäň goly? Olam alsaýt. Otur sen, Ermak kömek etsin saňa. Saňa kömek etsin Ermak görersiň ha oýny. Hä gitdi. An An gol! Gol! Ýamanjan wah, saňa dönen gowja çagam daşy. Gördüňmi ediberşini? Zasit nirde bular? Zasit. Nirde bular? Köşeş balam, köşeş. Ermak kömek etsin saňa. Duýduryş kartoçka ýene bir içim ýaksaň-a udaleniýe pole bolýaň. Senem lal bol. Mbappe diýip oýunçy bolaýsyn. Ýok edip aýyrda gümün çekdi oň. Mbappe diýip. Getirip beren kim kelle ýok. Köşeş balam, köşeş. Täze geldi-ä ol. Olam Hazard ýaly, belki açylar gider. Sen ermagyň çigitde. Prikol taşlan bolýaň-a Hazard ýaly. Gol! Dört gol. Wiý, it masgarasy, masgara. Wäşgeş, aý eşek, doňuzlaň dünýäsi. Masgara diýseň. Mala mal. Deýýus haramzada. Köşeş balam, köşeş, köşeş. Ermak kömek etsin. Aý şu gezege Ermagam kömek etmez. Näme etjek bolýaň? Goý, goý indiki tutar belki. Nirä alyp barýaň telewizory? Dur, näme etdiň ony? Haýwan. Näme edäýdiň ony? Gyzyl kartoçka. Içki jaýa tarap. Futbolyň başlamagyna. Ýöre! Haý, şu komanda balet etmeliligini görkezeýin men saňa.